Gel gel. Salam. Salam. Ýokarda bir aý bar, ujy gyzyl ýaý bar. Pygamberiň saçagynda maňa goýlan paý bar. Garaja çatmaň öý bolsun, gapyňyzda toý bolsun. Köp bereniň ogly bolsun, az bereniň gyzy bolsun, näme berseň berer. Waý Hamangül enje, ýarmezan aýlanyp ýördüňmi? Kabul bolsun, ýedi öýe ýarmezan aýlanmaly diýýär. Hä. Ine birine geldim. Ýanynda paket göterip ýören az bol gaýdaýdy öýtýän ol. Ýene barmaly ýerimiz bar. Kabul bolsun. Siziňki. Durak çatan gaýdy yzyna. Näme boldy? Ýokarda bir aý bar, ujy gyzyl ýaý bar, pygamberiň saçagynda maňa goýlan paý bar. Köp bereniň ogly bolsun, az bereniň gyzy bolsun. Ýawralar Garaja çatma öý bolsun, gapyňyzda toý bolsun, ýar mezan, ýar mezan kabul bolsun. Wah. Aý, men aman görünje. Kabul bolsun. Kabul bolsun, şeýle bolsun. Ýöre. Ýokarda bir aý bar, ujy gyzyl ýaý bar, Pygamberiň saçagynda bize goýlan paý bar, Köp bereniň ogly bolsun, az bereniň gyzy bolsun, Ýar bezan Ismail. Kabul bolsun. Şeýle bolsun. Sag bol, kabul bolsun. Akmyrat gitdik. Iki ýere baryp, ýene bäş ýere barmaly-da. Işläberiň işiňi dowam ediň. Bolýar. Akmyrat, şulara bakaýyn. Açanoklar-da. Garaja çatma, gosurylyp ýatma. Hiç zat bermejek bolup, gapyňy ýapma. Açanoklar, Akmyrat. Dördünjä bereli. Iş, iş pursatda şu. Gitdim-aý. Berer ýaly şu wagt zadym ýog-a. Tapgaý eklenmäni. Ýokarda bir aý bar. Ujy gyzyl ýaý bar. Pygamberiň saçagynda bize goýlan paý bar. Garaja çatmaň öý bolsun. Gapyňyzda toý bolsun. Köp bereniň ogly bolsun, az bolanyň gyzy bolsun. Näme diýsene Jerenjan? Otur aşak. Şu Oraza baýramçylykda diýýär, gapyňdan çagalar gelýär-ä, şolara näme dileg edip, arzuw etseň, şu arzuwyň hasyl bolýar diýýär. Menem şeýle zat arzuw edesim gelýär. Oraza baýramçylykda ogly bolmadyň ogly bolsun, gyzy bolmadyň gyzy bolsun, erik galasy gelen erik galsyn, prada münesi gelen prada münsün, hotelde ýaşasy gelen hotelde ýaşasyn. Ýok men potra düşejek diýerin, potra düşejek. Wah Amanguly enje, garaşyp otyrdym-da. Ine Sen şu ýarym el aýlar eken. Hawa. Olam meň paýymdan düşdi. Hawa. Ine şuny ak ýüregimden dakýan. Toýa dakyn. Akmyrat gyzyl broşka. Brilliant broşka. Brilliant. Jereniň ogly bolsun diýipdiler Amanguly enje. Gördüňmi? Ogluň bolsun. Bolýa sag bol. Hawa. Men ýene barmaly ýerim bar. Çaý içiň. Ýedi öýe barmaly diýýär-dä. Men işden edil öýe barmana wagtym ýok, işde ýedi sany grimýorna aýlanyp ýörün şu wagt. Türkmençilik edilýän däpler, dessurlar bir neme zatdy, bolýan zatda. Sag boluň. Sag kabul bolsun. Tomaşaçylarymyz, biziň muşdaklarymyz, ine Oraza baýramçylygy ýetip geldi. Hemmäňiziň baýramyňyz gutly bolsun. Ýurdumyz abadan bolsun, maşgalaňyzam abat bolsun, janyňyzam tut ýaly sagat bolsun. Hemmäňiziň şu Oraza baýramçylygynda etýän sadakalaryňyz, orazalaryňyz kabul bolsun Allajanyň dergähinde. Diňe men siziň hemmäňize jan saglyk arzuw etýän. Amanguly enje! How. Size sahnada tomaşaçylar garaşyp dur-da. Barýan, barýan menem indi tomaşaçylar bilen gürleşip otyryn şu taýda. Bolýa. Bolýa barýan. Işden-ä biz şu wagt.